Salam gadyrdan illeşlem. Her biriňize Rabbimiziň bereketlerini, parahatçylygyny we şatlygyny dilek edip, bugünkü dogruluk ýolu atly gepleşigimize başlaýaryn. Bugün biz siziň bilen mukaddes ýazgylardan Ýahýanyň Hoş habar kitabynyň 18-nji babyndan öwrenmege dowam ederiz. We bu babda nädip dünýäniň halasgäri, nury we Rebbi bolan İsa Mesihiň eziyet çekmek üçin tutsak edilişi baradaky taryhy öwreneriz. Bu arada gelin ilki bilen käbir aýatlary ýazgydan okalyň. Bu zatlary aýdyp bolan soň, İsa şägirdleri bilen Kidron deresinden geçip, ol ýerdäki zeytun bagyna girdi. Şägirdleri bilen İsa şol ýerde ýygy-ýygydan duşup durýardy. Şoňa göre, oňa haýynlyk eden Ýudas hem ol ýeri bilýärdi. Ol Rim eskerleriniň bir bölümi bilen birlikde ýolbaşçy ruhanlaryň we fariseýleriň iýberen garawullaryny alyp geldi. Olaryň elleri çıraly, panusly we ok yaraglydy. İsa Mesih Rabbimiziň özüniň saýlan şägirt resullary bilen ýakyndan eden gurruňy barada we bu gurruňyny olar üçin eden dogasy bilen jemleşini siziň bilen Ýahýanyň 13-nji babyndan tä 17-nji babyna çenli öwrenip geçipdik. Bu wagt bolsa İsa Mesih özüne iman edenler we soňra taryhyň dürli döwürlerine özü baradaky ajaýyp şaýatlyklara iman etjek imanlar üçin baky baş ruhany kimin töwella edip eden dogasyndan soň Zeytun dagynyň günbatarynda ýerleşýän bir baga tarap gidipdi. Hiç kime, hiç haçan bir eziyet bermedik ýa-da zorluk etmedik. Hemişe hem adamlaryň kalbyna we insanlar arasyna parahatlyk döreden, parahatlygyň şahzadasy bolan, elinde hiç eli yaragy bolmadyk İsa Mesihi, eli yaragly, goşun bilen gelip tutsak edýärler. Dünýäniň nuruny ellerine bir panus bilen, çıra bilen gözlemäge geldiler. Bu ýagdaýlar bir hayran edici wakalardyr. Adalatyň we dogrulygyň nizamyny, tertibini saklamak üçin Hudaý tarapyndan ygtyýar berilen häkimetler, eline yarak berilip adalaty goramak we berja etmek üçin ynanylan eskerler we ýolbaşçylar adalatsızlyk etmedik. Hiç kime hiç haçan yamanlyk etmedik. Zorluk ulanmadyk birine. Ýagny İsa Mesihe adalatsızlyk we zorluk etmäge geldiler. Gynansak da bugünler hem köplenç şeýle edilýän wagtlary gaty köp. Dünýäde köplenç biýgüne adamlar eziyet çekýärler. Hatta İsa Mesihe iman edip, öňkü erwet günälerini, yaman we yalan ýollaryny taşlap, towba edip, täze durmuşda, dogrulukda ýaşaýan Mesihe iman eden doganlarymyza hem kynçylyklar döredilýär we adalatsızlyklar edilýär. Bu bolsa köplenç bu dünýädäki häkimetleriň Hudaýyň adalatyna gulluk etmän, tersine insan janynyň duşmany bolan gara güýçlere gulluk edýändigini görkezýär. Biziň her birimiz kime gulluk edýändigimiz barada oýlanmalydyrys. Adalata gulluk edýärismi? Ýa-da adalatsızlyga? Käwagt iman edýänler arasynda bolup da, hakykaty bilip de, mukaddes ýazgylary okap, wagzlar dinläp de adalatsızlyga gulluk edýänler bolup bilýär. Belki de İsa Mesihiň özüniň saýlap seçip bolan şägirdi, Ýudas Iskariotyň ykbalyny köpeğiňiz bilýänsiňiz. Ýudas 3 ýylyň dowamynda İsa Mesihiň ýakynynda bolupdy. Onuň wagzlaryny, öwreden hakykatlaryny, onuň kämil we mukaddes durmuşyny ýakyndan gören we gudratdyr alamatlarynyň hem şaýady bolan biridi. Ýöne Hudaýyň diri sözüniň özüni görüp de, ajaýyp taglymatyna we durmuşyna şaýat bolup da,
Bu diri söz Yudas'ın kalbına orun tapmanını. İsa Mesih'in yakınına bolsa da, onun bilen çınnan kalbına yakın katnaşık kurmanını. Bu sebepten bu vaat öz Rabbini 30 kümüş tenge satıp İsa'nın köplen şähertleri bilen bolyan yerine eskerleri alıp geldi. Yudas yaşayışın çeşmesi olan İsa Mesih'i satmak bilen öz geleceğini, batlılığını, yaşayışını vaatlayın yitip gidecek bir pula çalışıptı. Köpler belki de Yudas ýaly gönüden gönü İsa Mesih'i pula satyan däldirler. Ya da men beýle zady edemok we etmerin diýip hem aýdýandyrlar. Ýöne welin köp adamlar İsa Mesih baradaky ajaýyp hoş habary İncil barada eşidip de iman etmeýärler. We bu dünýädäki zatlar bilen başagay bolup nähildir bir başga zatlaryň pul baýlygyň, keyip sapanyň, at awraýyň ýzyna ylgap, halaskär, rep bolan, olar üçin hatta janyny gurban eden İsa Mesih'e iman etmän bu dünýäniň zatlary bilen ýaşaýarlar. Bu bolsa Yudas ýaly, halaskär rep Mesih hakyna bilip de kalbyna kabul etmeýişi ýalydyr. Hudaýyň merhemetini, ajaýyp gutuluşyny äsgermezlik etmeklikdir we bu dünýä üçin hereket etmekdir. Gadyrdan illeşim. Sen İsa Mesih barada nähili pikirdesin? Sen onu äsgermezlik edip, onun kimdigine we eden işlerine ünüs vermän geçýärmisin? Bu arada oýlan we belli bir çözgüde gelmelisin. Çünkü İsa Mesih baradaky berjek kararyň senin baky ykbalyny, helak bolup bolmajakdygyny keskitleýändir. İsa Mesih Rabbimiziň tutulup tutsak edilmeli baradaky taryhda hem biz İsa Mesih'in aýratynlygy barada köp zatlar öwrenip bilýäris. İlki bilen belläp geçmeli zat, İsa Mesih özüniň tutsak edilip, sonra sorak edilip, eziyet verilip öldürüjek sagadyndan gaçmanlygydyr. Bularyň boljakdygyny şägirtlerine öňünden birnäçe gedek ol bildiripdi. Mysal üçin Mattanyň hoş habary 16-njy bab 21-nji aýatda bu barada şeýle diýilýär. Şondan soň İsa şägirtlerine özüniň Ýerusalim'e gitmeligi, ýaşullaryň, ýolbaşy ruhanlaryň, Tewrat muallimlaryň elinden köp görgüler görmeligi, öldürilmeligi we 3-nji gün dirilmeligi bu hakyna düşündirmäge başlady. Ine bu sebäpden İsa Mesih bu bellenen sagadyna golay wagtdy. En gynançly we en kyn sagatlarydy. Ýalgy şeýle diýär. İsa öz başyna düşjek ähli zady bilýärdi. Şonuň üçin hem öňe çykyp olardan kimi gözleýärsiňiz diýip sorady. Olar oňa Nasaraly İsa'ny diýip jogap berdiler. İsa olara şol mendirin diýdi. Oňa haýynlyk eden Yudas da olar bilen durdy. İsa olara şol mendirin diýenne olar iýde çekilip yere ýykyldylar. İsa olardan ýene kimi gözleýärsiňiz diýip sorady. Olar Nasaraly İsa'ny diýdiler. İsa olara men size şol mendirin diýdim ahyryň. Meni gözleýän bolsaňyz bulary goýberin gitsinler diýdi. İsa muny maňa berenlerinden hiç birini yitirmedim diýen sözleriniň berjaý bolmagy üçin aýtdy. Görşümüz ýaly İsa Mesih gizlenmedi. Ya da bu eskerlerin gelýänini görüp gaçjak hem bolmady. Özüni olaryň agtaryp tapmagyna hem garaşmady. Tersine şägirtleri we resullary ýyzda goýup özü öňe çykdy. Eskerler yaraglaryny öýlerine galdyryp gelen bolsa da İsa Mesih garşylyk görkezjek däldi. İsa Mesih hemme zady bilýärdi. Diňe bir özüne boljak zatlary däl. Hatta adamlaryň aňyna we kalbynaky bar zatlary hem bilýärdi.
ve gelecekte bize boljak zatları hem ol bilýär. Çünkü İsa Mesih bilşimi diýýärli, göklerde baky bolanyň hem özüdir. Ve soňra yere wagtlaýynça insan keşfine gelip, soňra ýene de baky ornuna hem gidenler. Bu sebäpden ýazgylaryň ilham bölümine İsa Mesih barada şeýle diýilýär. Alfa ve Omega mendirin. Men ozal bar bolan, häzir bar, gelecekte hem boljak hökmü rawan Rebdirin. Ilkinji ve ahyrky mendirin. Men diridirin, ölüdüm, ýöne ine, inni ebedilik diridirin. Ölümüň de, ölüler dünýäsiniň açary mennedir. Bilşimi diýäli biz insanlar baky däldiris. Biz öň bolup soňra yer ýüzüne gelen hem däldiris. Ve gelecekte nähili boljagymyz hem belli bolmadyk insanlardyryz. Ähli yer ýüzünde ýaşan insanlardan tapawutlykda İsa Mesih bakiýetdenler we bakydyr. Hatta onu ölümne saklap bilmedi. Ol ebedilik diridir. Onun ölümün hem ölüler dünýäsiniň de we baky ýaşaýyşyň mekanynyň hem üstünden ygtyýary bardyr. Elbetde bu wagt Hudaýyň düşmany şeytan imansyz adamlary ulanyp İsa Mesih'i ýok etmek maksadyna ýetjek ýaly görünýärdi. İsa Mesih'iň şähertleri we resullary bu ýagdaýy görüp gorkupdylar. Olaryň ýagdaýyna, olaryň gözü bilen seretsek, olaryň gorkusuna düşünse boljak. Çünkü özleriniň umyt edeni we paça bolmaly diýip pikir eden, inanan Mesih bu wagt tutsak edilýärdi. Olar üçin göräýmäge tümlük ýatylyň üstünden yeňiş gazanana meňdeýärdi. İsa Mesih'iň ölümden dirilip, dünýäni we bu dünýäniň gara güýçleriniň hökümdary şeytanyň maksadyny puç edişini biz bilýäris. Emma ol wagt resullar we şähertler heniz munyň nädip boljagyny göz öňüne hem getirip bilen okdylar. İsa Mesih şähertleriniň we resullarynyň ýagdaýyna düşünýärdi. Olaryň bu gorky aladalarynyň içinde bolandyklaryny ýazgarmady. Ýa-da olara gaharlanmady. Tersine, hatta ine şu özüniň tutsak edilýän wagtyna hem olaryň aladasyny edipdi. Seredin ol näme diýipdi? Meni gözleýän bolsaňyz, bulary goýberin gitsinler diýdi. İsa muny maňa berenlerinden hiç birini yitirmedim diyen sözlerinin berjaýyp bolmagy üçin aýtdy. İsa Mesih Rabbimiziň hatta özüniň iň garanky, iň kyn sagatlaryna hem özüniňkileri goraýşyny we olar üçin aladasyny görýäris. Biziň iman eden Rabbimiz özüniňkiler üçin alada edýär. We eger biz ona degişli bolsak, onna bizi ondan ve onun maksadından hiç bir zat ayırıp bilmez. İsa Mesih'te biz hopsuzlukta, onun goragasynna umid içinde ýaşap bilýäris. Hatta durmuşumuzda iň kyn ýagdaýlarda hem, hopun içinde hem, İsa Mesih'e umid bağlap, rahatlykda galyp biläris. Çünkü näme bolsa da, soňunda bizi yitirmän, dolu gutuluşa, baky mekany we paçalygy cennete alyp barjakdygyny İsa Mesih söz berdi. İsa Mesih'iň beren sözüne dolu duranlygyny yüz göterim bilişimiz ýaly. Onun bu beren wadasyna hem ananyp biläris. İsa Mesih şeýle diýipdi. Yahyanyň hoş habary 10-njy bab 27-nji aýatdan. Meniň goýunlarym sesime kulak asýarlar. Men hem olary tanaýaryn. Olar meniň izime düşýärler. Men olara baky ýaşaýyş berýärin. Olar asla helak bolmaz. Hiç kim olary meniň elimden kakyp almaz. Olary maňa beren atam hemmeden beýikdir. Atamyň elinden olary hiç kim alyp bilmez. Atam ikimiz birdiriz.
İsa Mesih Rabbimizin elinden ve kudretli Ata Hudaýymyzyň elinden bizi hiç kim alıp bilmez. İsa Mesih'e iman eden asla helak bolmaz. Biz ýöne bir insanyň ýa-da wagtlaýyn bolanlaryň goragyny bolman, kudrety güýçli Hudaýyň we onuň baky kudretli kelamy bolan İsa Mesihiň goragynydyr. Gadyrdan imanly doganym. Sen Rabbin gorayan elleri astyndadyň ýadyňdamy? Ýa-da durmuş aladalary bilen, kynçylyklar bilen umytdan düşüp lapykeşlikde mi galýarsyň? Rabbimiz seniň we meniň aladamyzy edýär we bizi soňuna çenli tä öz maksadyna bizi ýetirýänçe bizi goraýandygyny bize ýatladýar we muny biz ýatda saklamalydyr. Gadyrdan iýleşim. Sen İsa Mesihiň sesini eşidýär misin? Onuň izine düşýär misin? Ýagny İsa Mesihe İncilde beýan edilişi esasyna inanýar mısın? Dozak odunyna helak bolmazlygyny isleýärmi? Kudrety güýçlüýiniň kudretli elleriniň goragyna galmak isleýärmi? Ýa-da günälerine towba etmän, Hudaýyň Mesihtäki hoş habaryna iman etmän, kudrety güýçlüýiniň höküm etjek, kudretli elleriniň astyna helak boljakmysyň? Bilşimiz ýaly, elimizi dürlü maksat üçin ulanyp bilýäris. Elimizi yumruga duýup urmak üçin, ýa-da mysal üçin çağamyzy ellerimizde saklap oýnatmak, ýa-da goramak üçin hem ulanyp bilýäris. Muňa meňdeşlikde Hudaýyň İsa Mesihde söýüp gorayan balasy kimin bolmak isleýär misin? Ýa-da towba edip iman etmän hökümüne sezebar bolup, höküm tokmagynyň aslynda galmak isleýär misin? Saýlaw biziň her birimize berilenler. Ýaşaýşymy saýlajak, ýa-da helakçyligi. İsa Mesihiň tutsak edilişi wakasyna gaýdyp gelsek, onda onuň özüni tutmaga gelen adamlara beren soragyna ünüs bereliň. İsa Mesih, kimi gözleýärsiňiz diýip sorady. Olar oňa Nasaraly İsany diýip jogap berdiler. İsa olara, şol mendirin diýdi. Oňa haýynlyk eden Yudas da olar bilen durdy. İsa olara, şol mendirin diýenne, olar ýyza çekilip ýere ýykyldylar. İsa Mesih, kimi gözleýärsiňiz diýmek bilen, olaryň näme niýet bilen gelenligini we özüniň kimdigini olara bildirmek üçin sorapdy. Olar İsa Mesihiň Mesihdigini ret edip, İsa Mesih'i gözleýäris diýmän, ýöne bir Nasaraly İsany gözleýäris diýip jogap berdi. İnsanlar bugünem İsa Mesihiň hakykatda kimdigini dolu kabul etmän, oňa berilmeli hormaty bermeýärler. Ýa-da İsa Mesih'i ýöne bir peýgamber, ýöne bir belli mugallim, filosof, ýa-da bir ahlak taýdan gowa adam diýen ýaly atlary berýärler. Emma İsa Mesihiň hemme atdan belen ada eýedigini bilmeýärler. Ýa-da bu barada bilseler de, bu barada eşitseler de kabul etmeýärler. Emma wagty gelip, ahir zamanyna her bir insan, hatta onu ret edenler hem, onuň halaskär Rabdigini, hökümdar padşalaryň padşasydygyny bilerler. Her bir diýiz onuň öňünde diýiz eper we onuň Rabdigini ikrar etmeli bolarlar. Mundan hiç kim gaçyp gutulmaz. Ýöne köpler üçin ol gün giç bolar. Ökünçden doly, elhenç gün bolar. İsa Mesihiň beren jogaby eli yaragly we bu yüzlerçe eskerleri we halky gorka saldy. Ve hatta olar Mesihiň gudratyndan we özüniň şöhratyny aýan etmeginden ýaňa ýyza çekilip ýere arkan ýykyldylar. İsa Mesihiň özü olara ruhsat berip, tutsak edilmäge boyun bolmasady, olar hatta yaraglary bilen hem, goşunlary bilen hem hiç sad edip biljek däldiler.
Çünkü İsa Mesih yer asmanı, alem jahanı titretjek gudrata eýe bolanyň özüdir. Emma bu wagt bir gurbanlyk guzu kimin özüni olaryň eline beripdi. Bu hem bizi halas etmek üçin ve hatta ölüm arkaly hem bizi ýaşaşa ýetirmek üçin. Oýlanyp görüň. Eger İsa Mesih şol garankylygyň içinde men şol diýip özüniň gudratyny we şöhratyny aýan edenne, olar yere ýykylan bolsalar, onu wagty gelip bütün şan şöhraty we gudraty içinde göklerden milyonlarça perişteleri bilen höküm etmäge gelenne, iman etmedik. Mesih'in karşısında duran insanlar nähili ýagdaýa düşerler. İsa Mesih'in özünü tutmağa gelen eskerlerdir halktan, kimi gözleýänliklerini soraşýaly. Bugün hem her birimizden bu soragy İsa Mesih soraýar. Kanunçular, şol döwürdäki dinarlar, häkimetler ve hatta İsa Mesih'in resullary arasynda olan Yudas İsa Mesih'i näme üçin gözläpdiler? Eger ýakyndan ünüs bersek, olaryň her biriniň İsa'ny gözlemeginiň dürli sebäbi bardy. Yudas Fariseýlerdir dinar ýolbaşçylaryna 30 kümüş teňe satmak üçin İsa Mesih'i gözleýärdi. Fariseýler, dinar ýolbaşçylar özleriniň häkimiýetine, awraýyna, dinine garşydyr diýip İsa Mesih'i öldürmek üçin gözleýärdiler. Rim eskerleri bolsa İsa Mesih'in hatta kimdigini bilmän bir garakçyny başbodar tutmak üçin gözläpdiler. Başga bir ýerde bolsa, giden müňlerçe halk öňem İsa Mesih'i gözläpdiler. Olar bolsa İsa Mesih'i garynlary çörekden doýmak üçin gözläpdiler. Şonu İsa Mesih olara şeýle diýipdi: Men size dogrusyny aýdýaryn. Siz meni gudrat göreniňiz üçin däl, çörek ýyp doýanyňyz üçin agtarýarsyňyz. Zaýalanan ýymyz üçin däl, baky ýaşaýyş berýän ýymyz üçin ihlas edin. Onu size insan oglu berer. Çünkü atamız Hudaýyň özü bu işi ona tapşyranlar diýip jogap berdi. Ondan biz Hudaýyň işlerini berja etmek üçin näme etmeli diýip soradylar. İsa olara, Hudaýyň işini berja etmek isleýän bolsaňyz, onuň iberenine iman edin diýip jogap berdi. İsa Mesih'in bu jogabyna insanlaryň bugünkü gün hem Hudaýy dürli sebäplere göre gözleýänliklerini ve İsa Mesih barada dürli pikirlerde bolup nädogry düşünjelere erýänliklerini ve netijede iň wajib bolan hakykatdan daşta galýanlyklaryny bize ýatladýar. Kimi gözleýärsiňiz? Gadyrdan iýleşim, gadyrdan imanly doganym. Sen kimi gözleýärsiň? İsa Mesih'i çyn kalbyňdan halaskar we Reb hökmünde gözleýärmisin? Diňe onuň bize ýaşaýyş berip biljegine inanyp, onuň ýanyna gelýärmisin? Eger İsa Mesih'i halaskar we Rebbin hökmünde iman eden bir imanly bolup da, bugün onuň şöhratyny, onuň seniň durmuşyň üçin islegini berja etmek üçin, onuň padşahlygyna, hakykatyna laýyk gelýän zatlar üçin, onuň ýanyna gelýärmisin? Ýa-da öz niýetiň, dünýäwi maksadyň, ten höweslerin kanagatlandyrmak üçinmi onuň ýanyna gelýärsiň? Sen ondan näme isleýärsiň? Näme üçin ihlas edýärsiň? Näme üçin jan çekýärsiň? Gelin doganlar, eger İsa Mesih'in Rebdigine we halaskärdigine iman eden bolsak, onda bu imanymyza laýyk durmuşda ýaşap, ilki bilen Hudaýyň şalygy, onuň hakykatyny gözläp ýaşalyň. Rebbimiz İsa Mesih'in adamzady halas etmek üçin bolan hoş habarynyň insanlara ýaýramagy we imanymyz bilen dogrulukda ýaşamamyz arkaly Hudaýyň adyny şöhratlandyrmak üçin ihlas edip ýaşalyň. Rebbimiz İsa Mesih özüne iman edenleriň her birini söýýär. Bu sebäpden hatta ol öz janyny hem
bizim üçin gaýgyrmady. Oňa iman edenler baqiyete çenli tümlüğün hökümdary şeytanyň howpundan goralar. Hatta dowzak odu da olara garşy durup bilmez. Hiç kim bizi Ata Hudaýymyz we Rebbimiz İsa Mesihiň elinden alyp bilmez. Bularyň bar üçin Rebbimiz Hudaýymyza övgüler we şükürler bolsun. Rebbimiz İsa Mesih bizi halas etmek üçin hiç haçan maksadından dänmedi. Hatta ölüme alınıp gidilse de soňuna çenli berk durdu. Biz hem Rebbimiz İsa Mesihimizden görelli alıp, ona soňuna çenli çydamly bolmaly we Rebbimizin maksadyna wepaly bolup, ondan güç kuwwat almaly. Bizi hem durmuşda şeýle garanky günler gurşap alyp biler. Emma İsa Mesihimize bil baglasak we onu ýatlasak, ol bize mukaddes ruh arkaly ýardam berer. Çünki ol biziň imanymyzyň öňbaşçysy we kämilleşdiricisidir. Gelin gözümüze imanymyzyň gözbaşy we kämilleşdiricisi İsa dikelim. Ol gelecekdäki şatlyga gowuşmak üçin maskaraçylygy hiç saýyp haçtaky ölüme dözgeldi we Hudaýyň tagtynyň sagyna oturdy. Siz aryp ruhtan düşmedi ýaly. İsa hakda pikir edin. Ol günäliler tarapyndan köp eziýet çekip hemmesine çydady. Amin.